Ýakany köýnege oturdaňda çöpgüje oturtjak bolsaň, ine şu eginleň ýanlary, şu taýlary, arkalary çalaja köp adamda gabat gelýär, tolkun atýar. Şu tolkun atmazlyk ýalak näme etmeli? Hökman suratda şu arkasyndan ýa-da egniniň üstünden wytyçka almaly. Ine bul bir koleçkada edilen ýaka şu egni kesiksiz. Şonuň üçin arkasyndan kesýäň. Ine mysal üçin men uje muny kesdim oturtjak bolup. Ine arkasy şu sentr şu bolsa bir santy beýle, bir santy beýle. Ine şuny şeýdip hökman kesip wytyçka ýalak edip aýyrýaň. Soňam şeýdip sürýäň. Ine sürdi hasap edeli. Indi açýan. Şuny indi tolkun atmaýan. Aňsat aňsat şony gowja bolup durýar. Egniňde-de şu taýdan aýlawlyja bolup gowja bolup durýar. Muny ýalak etýän gaty köp köp adam bilýär. Ýöne bilmeýänler üçin, ýaňy başlanlar üçin şeýdip görkezeýin. Şunda gowja oturýar. Indi şu ýakany nädip oturtýaň? Köýnege. Ine men şuny ýapjak, ýasajagym bar. Men özüm ýasadym. Kiçijek gaty bir ullakan däl, özüň ýasaýmaly. Togalajyk edip ine eýlesini 35, beýlesinem 35 edip alýaň. Ondan şeýdip togalak edip süreniňden soň içine şo bir gatyja bolaýjak zat, esasanam Kriwoý zat bolsa has gowy. Onda kriwoý mata galan maçan zatlary zat etýän entek şundanam şul has gyşynaja bolmalyda biz köp ulanamyzsoň gün günden mysarýa. Şul şeý pökgüje bolýa şunda ýakaryny oturtmak hemä gaty aňsat hemem çaltjak bolýa. Köp adam mankende oturtýa mankeniň özünde ütük basyp men azajyk kynrak görýän. Maňa näçe aňsat hemem çaltjak bir gowja boljak zat gerek däl indi günde näçe sany köýnek tikýäs. Ine, şuny ýaly edip şuňa ýazýaň. Hemem biram ýene-de bir aýtjak zadym, köp adam soraýar, şu köýnegiň yza gitýär diýýär. Köýnegiň yza gitýäniniň sebäbi şu, ine, mysal üçin, egnini birikdirdik, wytyçkany aldyk i sentrini tapdyk. Ine, bula egniň sentri. Şeýle görkezäý. Bula egniň sentri. Egniň sentrinden aňryk dört santimetr men galýan. Ine, dört santimetr. Indi şu taýdan ýaka başlaýar, mysal üçin. Ine, şeýdip görkezeýin. Indi şu taýýar diýip göz öňüne getireliň, men tak indi taýynlamaly. Ine, şu aptečkanyň başlaýan ýerinden şu dört santimetriň sentr çyzygyna şeýdip gabatlaýarys-da, şeýdip iňňeleýän. Indi köp adam şony bäş santydan etýänem gördüm. Bilemok, ol meňki dogrumy, oňky dogrumy men ony bilbiljekkä, ýöne maňa şu wagta çenli hiç klientim şu köýnek arka gitýär, nämeden bolýar-a, gabat gelmedi maňa entek diýmediler şony. Ondan şo может şol indi bäş santy etseň ýa-da alty santy etseň şu ýakada şoňa görä ýokaryk galýar-da şu taýy. Şeýle ýokarlyk galyna gitýär. Ondan şul şu boýnuňy diräp durýar-da bogýar. Ondan şul dört santimetr gyraýjak meň pikirimçe. Şeýdip dört santimetrden şeýdip iňňeleýän. Ondan şu orta kesigini şu sentr çyzyga gabatlaýan. Ondan şeýdip iňňeläp çykaýmaly hemme ýerini. Ondan şu ütük basýan. Şo ütügiň ýanynda işläp otyrlar. Men o taýda nesip bolsa indiki özüm zat edemde görkezerin. Ine şeýdip ütük bilen basýaň, soňunda ýokaryk süýşüribermeli köýnek bilen bile. Ine şu taýlary ýelmenen diýip hasaplaýaň. Ýokaryk galdyrýaň. Ondan şu iňňe bilen şu iňňämi gutartdy ine. Şu iňňe bilen ine şu e, nagşyň orta sentrine batyrýaň. Ony aşak seretýäň, ine aşak sentrine şeýdip gyşyk bolsa eliň bilen düzeltýäň-de, şoňa şeýdip batyrýaň. Ine şu iňňe bilen pautinka bilen oturtýaň. Orta sentri, onuň aşagyny ýene şol sentre sazlaýaň. Şeýdip basýan. Ýakanyny şeýdip oturtýan. Ýöne şujagaz zady ýasansaňyz özüňize hezil edersiňiz. Gaty gowy. Mankende oturtmak, olam gaty gowy bolýar. Men etýänleri gördüm ýanymda işleýänleri. Ýöne men şuny udobny görýän hemem derrewjik bolýar. I diňe ony nädip çykan zadam men şunda ütükleýän. Şeýdipjik ýazýan. Sebäbi togalajyk-da neme ol şu taýlary tolkun atma zat etme nemesi ýok. Şeýdip ütükleýän ökürip bakdyryp. Sizem özüňize şeýdip ýasan.